Hemmä salam. Bu gün Daşoguzda myhmanlarymyzy Türkmenaladaky köle gidip barýar. Ana lastiçka o nesip edenden. Bärem üç atly. Bilýänsiňiz, bärden Türkmenaladan kän oglan görýändir bizi. Türkmenala degişli öýdýän şu ýerem ýalňyşmasam. Degişli däl, mä Baýramala degişli ekeni. Üç atly diýilýän ýer. Şu ýerde Beýik Watançylyk urşunda 97-nji Türkmen at diwiziýasy gurlan, ýagny şu ýerde ýygnalyp zat eden, şonuň üçin şu ýerde ýadygärlik galan. Ýazgysyny, suratyny alyp goýjak, okap görüň. Ana, görünýärmi size? Ana, bärde-de ýazgy. Bu ýerde-de orsçasy. Laýk kommentariý goýaňyz, dostlar bilen paýlaşýaňyz. Nesip bolsa. Bizem hawa köle ugradyk, zatlarymyzy alyşdyrdyk. Gružonny şu wagt häzir. Lastoçka münýäs ýörýäs. Lastoçkasyny Makgeýä münüpdir ha. Maşyn ýuwamzok. 2 günden bäri sebäbi ýene gidip barýas. Bagaž. Taýynjak hemme zat. Bam Türkmen aladany ulanlar bärde. Atabek edilme. Ya iyi edilme. Bizde lüks al. Sultan Alparslan Bäri Türkmen gala etraby da, indi Türkmen gala diýilýär. Biz bolsa Türkmen ala diýýäs, Türkmen ala. Sen şoň ýaly Türkmen ala diýýäňiz, Türkmen ala. Asly Türkmen gala. Baralyň şu magazyna. Hawa, hawa, bir zatlar almaly. Bu gapdal polny ýylgynlyk. Bu gapdalam şeýle gidip barýas. Geldik. Köw diýýäs bizä ýöne köl bäri. Aşaky Hindiguş howdanynyň suw desgasy. Ine, häzir mangaljyk ýakyp oturmana ýer. Myhmanlaram saýlasyn nirde oturjaklaryny bilenoklar şu wagt. Nirde oturýas Atabek, Makgy? Nirde oturýas? Balykçylaram aga balyk nirde tutulýar? Men bu gün öz elim bilen size lakga ýa gyzyl teňňe bir zat getirdim. Inşallah. Nesip etsin. Elim ýaly tutaýmy ýa nähili aýt zakaz Makgy nähili? Nähili giydireýin? Özüm tutup giydirjek. Ana ýaşulular tutýar dawaýyň göreli. Ana oglanlar näme üçin çökeremzok? Şuň ýalak ýerden girmeli bolýan wagtymyz bolýar. Paka şda ýekeje maşynym bar. Erikis ýa başga bir Highlander alyp bilemok paka. Şony alyp bilen wagtym nesip bolsa ulaldarys. Ana şuň ýaly köle geldik. Serediň. Lastoçkamy, lastoçka. Lüboý wagt owadandyr şu. Lüboý wagt kirli wagty üstüniň kirine serediň gumuna. Nähili ýollardan geçdik. Lexus owa bolýamy diýip soraýanlar. Indi soramaň. Şu wideony görüň. Boldy, indi soramaň. Siziň soragyňyza jogap berildi şu wideoda. Bärik biz köw diýýäs. Ýöne köl bärik. Serediň. Atabeg, nätdi? Indi gowy ýere getirdimmi? Lodkamyzam bar. Lodkada ýüzüp bolýar, ýüzeýin diýseň. Ýa-o, edelmi? Ýok, o gül ýaly nirige? Ýok, baga. Kölege häzir bolar kölege. Kölege. E dogrudanam. Aýanny kölege ýerip gitýär. Zirä girdim indi maşyny, zirä girdim ýaňky ýerden. Çyzylmasa boldy. Polirowka etdiler, çyzylsa-da. Serediň. Et, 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 et. Jene bir bezatkazly maşyn bu. Nirlerle alyp gelýär. Atýar. Biz düşdük, sebäbi degýär aşagy. Ne gaty ýumşak maşyn bolýar, bilýäňiz. Ýaňky ýerimizde kölege ýok. Onuň bu kölegeli ýere geldik biz. Awa, lýuks ýeri bu. Serediň, kölegelje edil, tokaýlyk ýaly. Serediň. Ana bärden odunjyk tapaly. Ah. Lastoçkam durandyr. Hawa. Ha odunjyk tapa be, kän odun bärde alyşdyrarys. Odun öýde bir iki sany töňňe bardylar şony alyp gaýtdyk. Hawa, hawa bolýar. Gül ýalyk. Serediň, näl gowy ýer tapdyk ýöne. Adamlaň käbiri doňuzdan beter. Kölege Lastoçka-da gowy kölege kak ras görýäňizmi? Nirk barsak bu kölege tapýas. Nätdim Hakky? Bärini arassalaşdyrarys-laý. Bir gün bar-a. Seret, gowy pikir geldi. Şu musurlary çöpläliň bir gün gelip. Muňa serediň. Agaç ha. Hiç zat ýok. Ibärem goparlan. Kök galypdyrmy, galmandyrmy? Ana mangaljygymyz bu da. Makka näle ekeni? Bu ýere geldik mi? Aslanmoy bu manzara. Sana da manzara. Kölege. Arkası hep öyle değil. Ha o taýyny musurlapdyrlar. Ana. Şuň ýaly ýere geleňizde iýip içeris. Ondan soň hemme zat şeýdip şu paket çykarsa. Alyp paketiňizi alyp bagaža atýaňyz şonda gowy bolýar. Sebäbi it itler aýlanyp ýörýär zat edip bilýär. Berk bolaram bilýäňmi zat edilen bir ýerde üýşürip goýlandyr. Itler gelýär o dişläp ýyrtýar pişik gelýär zat edýär şondan bagaža salýar alyp gitmek zapadlo zat däl. Musur köpüsi aý maşynyň musury. Öz musuryň agyr iliň musury däl-ä. Aňyrda-da sygyrlar aýlanyp ýör. Ot, ulan. Oglanlar bilen. Daýanç näme balyk tutup berjek biz? Lakgaja gidireýin diýende Daşoguzdan gelen myhmanlarymyz bar-a. Çeňňegini çala. Tüweleme. Çolaşypdyr-da. Häzir men muny düzedeýin. Aý bolýa. Gaty gowy ýer. Elimden hemme zat gelýändir onuň. Hem balykçy, hem mangalşik, hem bloger. Şuny çek bak diýdim sen birazjyk. Şu ýeri çolaşypdyr. Nirde bu? Boldy. Boldumy? Hawa. Dur meni ildirip birsiň aýma ho. Ýa ýa ýa. Han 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 han. Boldy. Boldy. Näde? Han görel asla bular bar ha zatdan tutýan ekeni. Ol aňyrdan gatlaň o gatdandan. Ýöne biz bärdenem barlap göreli ýa-da. Sebäbi bär tor urýarlar, zat edýärler. Çuň ýere çen o gitmeli-le. Hemme kişiň zady ýetenok. Biziň hem çeňňegimiz uzynrak bolmaly. Agramdaşym ýöne kiçi men. Kitaplar üçin edilen-de. Ondan häzir nesibe. Agramdaş pes aga. Hä girip göräý ýerinden. Indi häzir näme ederis? Çyňňyrdawym bar. Ony alyp dakyp göreris. Häzir maňa o taýdan bir agaç gerek. Gerek näme edýän? Oba. Mangalda ýakyn. Näme bize balyk tutup berjek eken şu taýda. Diýelim, garma hızın şu an. Yani bizim üçin bir balyk gelir. Bir ýere. Howalam tüýs diýilýäni zakaznoý şu wagt. Diýýän hawa. Yssy däl. Pesräk dawa bilýän. Şeýdip goýýar. Boldy. Ay onda tutulan wagty reski. Bu da ýöne kiçi diýä ol girip soraýyn. Ö nirik barýaň o? Sowuk dämi suw? Ýok. O da ma sentýabryň 10-y. Bay bo. Sen şo taýyk bar täzelden oklasana şunyňy. Şey deýinmi? Hawa. O aňyrraga gider da anna. Bärde ýöne şeýp durup bolmaýar. Şony ederler. Durdanam. Agramdaş, agram tutmaly boldy maşynda hiç zat ýok. Goldam ýok dagy. Kerpiçi daňsana. Häzir onda barlap göräýeli. Aa, gurçuýup gitipdirler aýam. Agram. Agramdaşdan ýaňky agramdaşym agramdaşdan. Ana çümdi. Niye dayan? Aynen şu tane. Şuň ýaly paketler galýar-a. Şeýdip bir pakete salyň, uçmasyn. Baklažan serediň. Ana men Russiýada öwrenenim. Şeýdip bir gapdalyna salýaň, ikinjinem bärden. Baklažan maksimum uly şompurda giň bolýar lül üçin. Şoňa bolýar gül ýalak. I alyp men odaklaýmaly baklažany. Sebäbi otda bişende-de hiç zat bolmaýar. Daşy ýanmaz şoň asly. Indi pomidor. Edil şoň ýalak. Maksimum ýogyn şompulla goýýaň i şu ýerini aýyrýaň. Şuny aýyrsaň, ony bişenden soň aýyrmak problema. Biziň mangalymyz inçe-de, ruşnoý mangal-da çemodan bolýar. Şeýdip üç-üçden salýas. A ýogyn şompulla ýogam indi. Bazarda çalar. Bazarda salar. Gellerik. Saýmaşyp aldyň bir paketi. Hop. Boldy. Musurlamaň. Arassaja hemme zat gül ýalak ýer. Yok ne? Indi kartoşka. Kartoşka maksimum kiçi bolmaly we inçe şompula oturdylýar. Soň ýuwarys biz muny häzir ýapdan-da. Asly ýuwup zat etseň bolýar. Allah. Iň inçe kartoşka. Köpüsi bu kartoşkany gaýnadyp zat edýändir. Edil kafelerde zatda gaýnadyp goýýarlar. Azajyk soň klient gelip zakaz edende reska bişirýärler. Tamam. Lifehack bu da size. Gaty süýji bolýar Atabek. Ýadyňa düşýär sen kartoşka näme ýere diýipdiň. Hawa. Ýadyma düşýär. Gaty gowy bolýar mangalla. Tankan çaýyny berdidim git bu. Aha. Tanka çaý o taýdan amana. Hawa. Näme baksadan? Bolgarski burça bedeni. 14 sany. Näme üçin şeýle dakýanymy bilýäňmi? Bişende ýumşaýar-da o. Aýlanyp gitmez ýaly ýa. Aýlaýyn men muny. Ýok. Bu tarapda da lastiçkanam goýaly şeýleje. Ondan üç tane açık olsun. Kartoşka, baklajan, et, pomidor, sogan, neme zat, idealny çörek. Gowy bolupdyrmy? Gaty gowy. Onda ikinji partiýamyz. Indi towuk, kartoşka. İkinji partiýamyzy iýelim. İkinji. Hiç tat düşenok. Aňarda toru tutýan ekenler. Şonuň üçin bize zat düşenok. Toru tutýarlar. Çeňňän şuň ýaly pakara zat ýok. Ikisi sapar gurçuk aýyrdym, ikisi sapar et goýdum. Olar gitdi. Nareska diýäse. Biraz suwa düşüp berse oglanlar. 9 sentýabr. Biz bolsa suwa düşýäs. Çeňňekden biraz daşrakda düşeýin. Balyk gelen ýagdaýynda. Suwuň gyrasy ýyly. Ýöne aňar sowuk. Ýöne serana normalny. Aha, oýna, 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 oýna. Näme? Oýnaý maska etme, ana gitdi. Görýäňmi? Aýagyma balyk gelýär o gözüňiz bilen. Ana, şuň ýalçyk. Bärde de çeňňek dur. Bakara hiç zat düşenok. Şu wagt yzlamyzy ýygnaşdyryp bers. Atabeg aga näl boldy? Zakon boldy Gaty taňkaň gowy. çaýlary. Esasanam taňka çaý wapşe ne. Diýilýän Çot olandyr, ki. Taňka Gaty çaý, Howa aşany kölegede. Ýaman howada gowy yssam däl a. taňka çaý kofeden gowudyr. Elbetde ho. Muny bir kofede ýaly aýtýar. Sama boý Gaty gowy. gowy boldy. Çot ki. İçinde taňkaň çaýy bardyr, muň kofe ýokdur. Gaty gowy boldy ýöne. Super. Ine oglanlar, wideo şuň ýalak boldy. Ýerleşýän ýerimiz Türkmenala köl, e, köw diýseňizem bolýar, Türkmenala. Gök suwam diýýärdiler dämi şuňa ýa gök suw eýlekmi? Trets platin diýär. Şuňamy gök suw haýsy bolýar, eýlek bolýar? Onlardan zähmet. Aw, a, ona gök suw başga bu Trets platinada diýilýän ekeni, ýaňy zadyny görensiňiz wideoň başynda-da. Garoç ine şuň ýalak wideo boldy. Hawa, geliň görüň, oturyň ýöne gaýrat edip musurymyzy alyp Şu an gidiň. bagažyny ýükledim men özüm. Çöpläp otyrys hawa. Öz Gaýrat zatlarymyzy. ediň musurlaryňyzy alyp gidiň gelen Arassalamaly. mahaly, oturan Bir mahaly. gün gelip ýörite Bir arassaçylyk rodany edelim. arassa saklaň diýjek bolýas-da. Hawa. Şuň ýalçyk biz ýöreýäs. Beýle çykýança, ho, ta ýany bir gaty erbet degýär aşagy. Ondan o ýola çykamyzdan soň münýäs. Ondan soň gidýäs, gidýäs, gidýäs. O platina çenli platinada uje ýol başlaýar. Ondan soňam ýene gidýäs. Hany, iň esasy janyňyz sag bolsun, galan zat bolar. Hawa. Janyňyz sag bolsun, elmydama.